Üçlenji jelese Aga Mehdiýe açyklamaklyk hakynda. Bu jelesede mowzugymyz-da bolsa, Aga Mehdiň ynam eden adamlarynyň, ulamalarynyň Hanefi mezhep bilen yhtylaf etmekligi hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wesselamu ala seýidina seýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, bi başlan mowzugym, ýagny şi ol bir muretleri ki Aga Mehdiň ynam eden adamlary, ulamalary Hanefi mezhep bilen näme-näme zatlarda yhtylaf edip gezipýär, bi näçe jelese çeker. Men başardygyma görä gürrüňleri delailler bilen, senetler bilen açyklap size aýdyp bereýin musulman doganlarym. Gyjabatda musulman doganlarym siz bilen men ara yhtylaf okajak bolup duramak dogrusy. Meni iň gynandyrýan zat näme ki bir siri ulamalar, bir siri adamlar belli belli ýerde türkmen Eýranyň hüjreleri bar, şola gynansak-da derlebaýy mezhebe henefi, derlebasy henefi mezhep Gelip Hanefi mezhebiň etigadyna, amalyna, duýgusyna dogry ters zatlar biziň zavallamyza düşündirýärler. Ters zatlar biziň zavallamyza öwretýärler. We men hem şu gürrüňden gaty ýüregim gynanygly. Bu bir ýylyň ýarasy däl, iki ýylyň ýarasy däl, on ýylyň ýarasy däl. On bäş, 16 ýyl bäri men şu gürrüňden habarym bar. Gaty ýüregim doly bolanlygy derekdi. Agamehdi wagtyky şo gije bana şo dogrusyna deň urdy. Mende bir gawurýan jawan oglanlaryň biri bolarlygy derekli, hulasa, ýüregim şoň üstüne ýarylypdyr, men muňa gataňrak, gataňrak hem gynansak-da men ýene kepläpdirin ýaly. Şo taýdan musulman doganlar, men siziň hiç bir gaýsyňyzyň ýüregine degmek niýetim ýok. Şo gürrüňi men gataňrak, gataňrak aýdypdyryn, kime opuryň keplemelirämi şoň aýgytynda, ýöne hop, ýüregim dolulansoň şo kepläpdim, meselen, mäzeret gaýy etýän musulman doganlarym. Goşa suratynda men mundan owal-da men palan ahun men bilen, palan ahun biz bilen diýip men at tutup beremok musulman doganlarym. Mutlak dogrusyny aýtsam aýtýan. Emma bu tür at tutmaklyk hem menden şu çenli bolan zat ýok. Maňa Hanefi mezhep bolsa, Hanefi mezhep maňa arka bolsa musulman dogan, şo maňa kifaýat etýär. Ol ýöne hop bir hulasa bir dost oglan bolanlyk gerekdi. Onam edip men suratyny aýtdym. Olardan men ýani bagan mäzret haý etýän. Men beýle bir ad aýdyp da Hudaý saklasyn ýani bir öz arama özüme arka dogrulap ýene bir zat men beýle bir musulman dogan hergiz niýetim ýok diýen haýygatynda. Baraýly gürrüňiň içine. Hawa, elbetde gürrüňe girmekem muny aýdaýyn. Şu aýtjak zatlarym hakynda haýsy bir murid iki bolsun, ol adamlar iki, Aga Mehdi men şoň mukallydy diýip aýtýar, şoň başlygyna aýtýaryn, ulakollaryna aýtýan, şägirtlerine aýtýan, haýsy bir ynam etýän adamlaryna aýtýan, şu aýtjak zatlarymyň hakynda musulman doganlarym, şolary ýekan-ýekan men neşet ilmik çagyrýan, munazara çagyrýan. Aga Mehdi, şo seniňki şo men falanyň mukallydy diýip aýtýaň-a, şony getir. Ökdeden-ökdeden şägirtlerini ibersin. Birden, ikiden, bäşden, ondan, biz-de pitadan näçesini sorup bararys. Biz Hanefi mezhep, Hanefi mezhebiň düzgüni bilen biz siziň ynam eden adamlaryňyz bilen ýokarsy Jergelan, aşagy derýa, arada her kim eddaasy bar bolsa, şu meň aýtjak zatlarym Hanefi mezhepde bar ahym ýoklugyna, Nauzubilla bar ahym iddiasy bar bolsa, ýa şoňa meňzeş biziň mezhebimizde alyp barýan duýgy, etigat dogry däl, özleriniňkini dogry bilýän bolsalar, gelsinler orta musulman dogan, gelsinler näme etsinler bilýäňmi? Munazara gelsinler, biz inşallah taala gaty şuňa näme etjek, istigbar etjek, inşallah şolara garşy durjak inşallah taala, garşy çykjak belki garşy durjak diýmekden gelişmeýär ýani. Şu suratynda gürrüňler başlaýyn indi. We dykgat musulman doganlarym. Hanefi mezhep bolan adam mezhebine iftihar etýär. Akydada biz Maturidi diýýär. Amalda biz Hanefi mezhep diýýär. Tabşyryk gasa biz kabul etýäs diýýär. Şoňa meňzeş haýsy bir gürrüňi kesen Hanefi mezhep, çyn Hanefi mezhepden sen sorasaň musulman dogan, eýnen şu gürrüňleri aýtýar. Mundan başga bir gürrüň olardan eşitmekden gaty bir kyn ýani. Emma gynansak-da Aga Mehdiň ynam eden adamlary, ulamalary Türkmen il arasynda dogrusu Hanefi mezhebiň tersine başary Kurany sünnet orta geldi. Kurany sünnet, Kurany sünnet diýip, musulman doganlarym, Kurany sünnete kimiň inkary bar? He? Kurany sünnete inkar eden adam bilýär hökmü näme bolýar. Her kim Kurany inkary bolsa, sünnete inkary bolsa, şol ýüzde-ýüz kafir musulman dogan. Oňa hiç bir şek ýok. Emma biz näme Hanefi mezhep diýýäs? Biziň Hanefi mezhep diýýänimiziň illeti şi, ki biz Kurandan, hadysdan oturyp istinbaty şahsy edip, istinbat edip ondan Kurandan, hadysdan höküm çykar çykarmaklyga bizde liýakat ýok diýip şo taýdan biz Hanefi mezhebiň marahym muhakkyk ulamalaryň aýtýan kemine gulak asýan musulman dogan. O kişeş dessan aýtýan ahym men hemişe. Bir är heleý urşupdyr, gazyň ýanyna barypdyr. Hawa şaýat on aýdan bolan şeýdämi? Ha. Bir är heleý urşýar, Maliki mezhep özlerde. Gazyň ýanyna baranda gazy-da, gazy-da Maliki mezhep. Arzhal etýärler. Gazy gürrüňlerine gulak asyp, ahyr gyzap etjek bolan näme diýýär? Näme diýipdir şoňa? Onda diýipdir, men Kurana görä, sünnete görä gyzabat edeýinmi, ýa Ymam Malikiň mezhebine diýende, şo zenana näme diýipdir? Jynaby gazy diýipdir, Kurana görä hökm etme, sünnete görä hökm etme, belki. Ymam Malikiň mezhebine höküm et diýipdir. Kazy näme diýipdir? Näce boldy diýipdir. Meger Ymam Malyk men Kurana görä höküm etmäni, sünnete görä höküm etmäni, meger Ymam Malyk Kurandan sünnetden göňdemi, Hudaý bilen pygamberden göňdemi diýende, şeýle näme jogap beripdir? Onda jenab Kazy diýipdir, belli bir zat diýipdir. Belli bir zat diýipdir. Hiç kim Hudaý bilen pygamberden göňde däl. Hiç bir delil Kuran sünnetden göňde däl. Emma jenab Kazy diýipdir, o-da şunşy kemine gulak as. Jawan oglum, musulman doganlarym. Kurany sünnetiň şuary bilen aldanmaň. Jynaby Kazy diýipdir, Men Kuran sünnete imanym bar. Ýöne Jynaby Kazy diýipdir, Men seň Kurandan, hadysdan düşünip-de fetwa bermekligiňe etimadym ýok, ynamym ýok. Men Ymam Malike etimadym bar diýipdir. Düşündirip bilýäňmi aýtýan zadymy? Düşündirip bilýän näme? Men Kurany sünnete imanym bar. Emma Kurany sünnetden seni gazyň şu suratynda bar ahim şu ara salypda bar höküm bermekligiňe men muňa etimadym ýok. Men muňa ynamym ýok. Men diýdi şol Ymam Malike ynamym bar diýdi. Bize şol bütin türkmen ili arasyndaky şu tamam yhtylaflar nämeden çürim bilýäňmi? Indi at tutmajak bolýan falany falan falany. Şular ikimiz oňuşman gelip ýa-da şoň hemmesiniň belaň köki nirde? Belaň köki Şuba Henefi mezhebe durmazlykdan. Ýene olarda bir gawulyk bar. Bu Aga Mehdiň ynam eden adamlaryndan, olar bilen garşy duran adamlardan kän bir gawulyk bar. Aga Mehdiň ynam eden ulamalarynyň mukabylyndakylarda bir gawulyk bar. Näme gawulyk? Olar her näme bolsa biz Henefi diýýär. Olar Henefi mezhep biz diýýärler. Oňa Henefi mezhepden kökünden olar dolanaýar. Sen şu gün görýäň-a, ýüz-ýüzden gelýärler bilýäňmi? Ýüz-ýüzden dolanýarlar. Emma şu Aga Mehdiň öz teýfinden, Aga Mehdiň ynam eden ulamalaryndan, ahunlaryndan Bolasa belli-belli adam dolanýar. Näme diýip? Çünki Hanefi mezhebiň bonýadyny, düzgünini kabul edenak musulman dogan. Şo taýdan şular dolamaklyk kyn bolagly. Ozam şo taýdan bar, Kurany sünnet şu ara jawap musulman dogan. Aldanma ýani. Ozam şo taýdan bulaň şu şu iddiasy bar. Biz ber mebnay mezheb Hanefi şu aýtjak zatlarym hakynda bar. Men şular ýekan-ýekan inşallah oturşmakdan inşallah taýýar. Hiç bir çekirdigim ýok inşallah taala. Indi baraýly gürrüňleriniň hakynda. Täzeden bärki külen esen Indi dilini-de alyp başlapdyrlar bilýäňmi? Dillerini alyp başlagly. Ýa näçe gün onda bola, ol küren taraplardan, Aýtemirden belki bar. Deň urup durlar, näçe jawan oglan bar şurada diýe. Sawat ýok, ahun dä, molla dä. Biz syrahatyn biz selefi diýip aýtýarlar diýe. Gelip öz kanalynda dogry Hanefi mezhep dogry dä diýip aýtýar diýe. Näme jüret edipdirler? Hanefi mezhep şu kadar çölde galypdyrmyka seni jawany bisawat Bi-elm, sen git tagsyryny getir, eger Henefi mezhebe at dakdyrjak, at dakjak bolsaň sen. Henefi mezhep şeýle bir eýesiz bolupdyrmy ki, näçe jawan oglan gelipdir bir güruhda Henefi mezhebi muňa etigady dogry däl, falan dogry däl diýip aýdar ýaly. Inşallah ussatlygyny getirersiňiz, oturyşa şonda kimiň alyp barýan ýolunyň dogrudygy dogry däldigi belli bolar. Bile ýuwaş-ýuwaş, bile ýuwaş-ýuwaş dile-de bar ahym zatlary alyp barýarlar. We dykgat ediň, Maňa ejaze bermediler at tutmaklyga. Ýöne onda kökejek ýöne. Kökejek zady näme? Özleriniň çap eden zatlary. Özleriniň pagş eden zatlary. Öwde-de kökejek zatlam bar. Ine kem bode, şu kitaby ýakyndan getir. Ine şu kitaby görýärsiňmi? Üstüne näme ýazygly? Özüň oky-da gör aga. Dogruda syrahatyn ýazygly. Haçan çap bolupdyr? Ine kem. 1428-nji ýylda. Ýani 15-16 ýyl mundan owal çap bolan zat. Näme hakynda çap bolupdyr? Ahkam ruza. Dikkat edýäňä bu da? Ine ahkam ruza. Aradan hakynda. Hop. Şuny şu juzwany pagş edenlerinde men hut şahsan özüm Aga Mehdi men şoň mukallidi diýen adamyň ýanyna baryp özüm şahsan gürrüňdeş boldum. Bu ýazanyň näme? Bu ýazanyň näme? Bu ýazanyň näme? Näme odur getirýär bilýäňmi? Şägirtden ýazypdyr diýýär. Şägirt meň şägirdim bolsun, galat etýär meň aýtýanymdan çykdyn. Meň alyp barýan düzgünimden çykdyn, he? Meň alyp barýan etikadymdan çykdyn. Şo sopçylykda-da şeýle. Şo men sopçylyk alhamdulillah Allahdan ötürip barýas näme? Men halypa bolupdyryn. Şo arada barahym Hudaý taala töwekgelde barahym meni naýyby barahym Murşit Haýretdin şa goýupdyrla, şu etekdäki haýsy bir adam men halypa diýip Hanefi mezhebiň tersine etigat ýörtjek bolsun, sofçylyk ýörtjek bolsun, şu oturan ýerinde emri adyp bar, Fezaý Mejazyda elan eder musulman dogan. Bu bir mesuliýet ha. Sen ussat bolup, sen tagsyr bolup, nämäň hakyna sen gelýärsiň şägirtleň indi aýdyn ýagşa ýöreýin-de, ejaza berýärsiň ki, dogry Hanefi mezhebiň tersine bar ahym, sen gelip hüjräň adyna zat ýazylsyn. Milletiň adyna paýlansyn. Men hem şony aýtdym-da, sen şeýle dogry däl diýemde, maňa towjih etýär bilýäň. Indi baraýyn ýazan zatlary näme? Bir näsajygyny aýdyp bereýin, gürrüňi beter uzaklaşdyrma, uzaklaşdyrmajak bolýan. O-da Ahkam-y ruza diýipdir. Başdan aýak şuny gözläň. Eger şyň içinde, o-da Ahkam-y ruza, aradan hökümleri, eger şu ýazylan jozwaň içinde, keşi başdan aýak bar ahim inälekem, 20 seffe şi. Eger bir däne Hanefi mezhebiň kitabyndan şyň içinde at tapsaň musulman dogan. Henefi mezhep falan kitap şeý diýipdir, falan sefe şeý diýipdir. Men-ä äslen tapyp bilmedim. Şaýat men şu jazany on okaýan bolaýyn musulman dogan. Siz tapsaňyz maňa kökezin. Agaý falany, agaý ussat, sen iki özüň Henefi mezhep bilýärsiň, näme diýip gelip Henefi mezhepleň arasynda bir hylafy Henefi mezhep gelip-de baryň kitapça çap etýärsiň. Henefi mezhepden at ýok, belki serahaten Henefi mezhep ters zatlar bar. Näme o-da? Awal başdan haýsy kitapda at tutupdyr ony aýdaýyn o-da. Kuran sünnet diýip nägadar zatlar Kuranda we hadysda bar edipdir ki. Fikhus sünne diýýär. Kimiňki? Seýid Sabyk. Seýid Sabyk kim? Gaýry mukallet biri. Henefi mezhepke ýüzde-ýüz de, dört mezhebe tabyg adam de. Başga kimde delil sunup durdy? Bu-da bir geň zat. Ine kim? On bäşinji sefesinde Şeýhülislam Ibn Teými rahimehullah. Hanbeli mezhepden gelip fetwa berýärler, nirde? Hanefi mezhepleň arasynda. Sen musulman doganym, men Aga Mehdi şu telefona gaty gyzdym. Sen bolsaň narahat bolmarsyň. Sen bir mesuliýetiň başynda garşysynda oturan bolsaň, sen şoňa narahat bolmazmyň musulman doganym? O-da ine Seýid Sabyk, Hanefi mezhepde. Ibn Teýmiýe rahimehullah, murda etmad ulamalardan. Emma Henefi mezhepde nämäň hakyna Alladan gorkmany, gelip-de Henefi mezhepleň arasynda gaýry mukallet, asly mezhebe paýbent däl adam Seýid Sabyk bolsun, Şeýhulyslam ibn Teýmiýe rahimehullah, Hanbeli mezhepden gelip-de biziň aramyzda fetwa bermeli, gaty şi ýüregi gynandyrýan zat diýen. Ondan soňram, başdaky gürrüňi aýtyp bererin, inşallah bu gürrüňi tökedaý inşallah. Galanlaryny ýuwaş-ýuwaş aýtyp bererin. Näme diýýär? Aý görünmeklikde, Ýaňky araz aýdymyz bolýar, arazdan tutmaly bolýar, hulasa aýt etmeli bolýar, gurbanlyk aýdymyz bolýar-da. Şonda kime görä bolmaly diýipdir. Kime görä bolmaly? Näme diýýär Gözeş sada? Mesele metre şoda diýýär, bu aýdýan gürrüňi ihtilafy bi diýýär. Weli tebga nazariýe jemhur. Jemhur ulamalar näme diýýär? Bir ýerde görünse diýýär, tamam musulmanlar diýýär şonda bilen agzyny açsa-da bolýar, agzyny baglasa-da bolýar, aýt etse-de bolýar. Şu wagt şu gürrüňi set-derset ýalan gürrüň. Mekgede oturşyly şuň hakynda. Jeddede şuň hakynda oturşyly. Hode ulamaýy Haremeýni Şerifeýn Muhtelif ýerden oturyşyp, meň ýanymda fetwasy bar. Fetwa berdiler. Her kim öz ýurdy bilen bolmaly diýip. Serahaten gelip dur Hanefi mezhep bilen barahym. Hanefi mezhebiň ady bilen gynansak-da millete ber hylafy Hanefi mezhep we belki ber hylafy re'yi jemhur we belki ber hylafy Haremeýni Şerifeýn gelip dur bana fetwa sadyr etdi görýäňmi? Oňa sen şuňa arap bolmarsyňmy? Soran näme diýýär? Emma bäzi nezeri ber hylafy nezeri mezkurdan. Bäzi diýerler ki mende Hanefi mezhep. Indi Hanefi mezhep siziň ýanyňda bäzi boldy. Ol ýalandan o taýda fetwa bir jemhur diýip özüň o tarapdan ýykmaklyk musulman dogan şuňa näme diýmeli şuňa siz at dakyň men ýumşagrak gepleşek bolýan näme diýmeli şuňa ýalan diýmelimi hyýanat diýmelimi jenaýat diýmelimi näme diýmeli şuňa hi ondan soram arada tutmaklyk kim kime wajyp mezhepden gürrüň ýok içinde Mezhepden gürrüň ýok. Tamam, özünden bir zatlar aýtýar, Kuran beý diýýär. Aga, sen meger mujtehetmiň? Mujtehet boljak onuň şeraýaty bar. Kurandan sen şo bir istinbat etjek bolsaň, Kurandan 25 ylym gerek diýipdirler. A olar sen mende ýok. Ikilenji aga Mehdi, seň ynam eden ustadyňda-da äslen ýok. Seň ynam eden ussadyň ki hafyzy Kuran nede? Seň ynam eden ussadyň heniz hiç bir bir ussadyň ýanynda iki dyz oturyp heniz dogry hedisi geçiren zady ýok. Meger siziň mantagaňyza şu diýen külli ders hedisi ol Mowlana Rudin rahmetullahi aleýhi getirenakmy? Ondan owal meger siziň araňyzda a sen dersi hedis bardymy kese şu gün seň ussadyň seň mukka men şoň mukallet diýip ýören ahunyň malahym gelip bu gün Sehih Buhary, Sehih Muslim, Sehih falan ders berýär. Ine şu Muslim men başdan aýak ders aldym. Ýa-da Tirmizini ders aldym, Abu Dawud ders aldym, Sahih Buharyny ders aldym. Sen ders almaz ýerden seň ussadyň gelip, Wa bihi kale haddesena, haddesena bize hadys aýtdy, beduni sened gelip ders bermekde musulman dogan. Nirde dogry ýani? Nirde dogrulyk başar zatlar? Bolsam şu zatlar men janym men diýýän. Ohm näme etýär o da ştada inälekim. Bir ýanka beren fetwasy. Aýyň hakynda nezeri jemhur. Hanika Allah'tdy musulman dogan. Hanefi mezhepde beýle däl we Mekgede-de oturyşlarynda jemhur ulama ehli sünnet bar ahim her kim öz ýurdy bilen bolmaly fetwa berdiler. Bu gürrüňini aýtyp beräýin-dä. Gürrüň beter uzakda çytmaklygyň gawy bolmaýan. Pita diýipdir, bir adam diýipdir, Araz aýy Işi-de kyn, başga wagtda işläp-de başarjak ýa, çäresi ýok. Onda näme? Agzyny açsa açarsyn diýipdir, bilýäňmi? Musulman doganym, şu berlen fetwa Hanefi mezhebiň fetwasy. Hanefi mezhepde beýle fetwa ýok. Dünýeden çirim, garyndan çirim, işden çirim, ýene bir zatdan çirim, agyz eçmeklik, agyz açmaklyga musulman dogan ejazy ýok. Mufti Taky Hafezollaň Muhakkyk Hanefi mezhebi bir beren fetwasy bar, o-da şi, haýsy bir adam şeýle bir dadaň direňe düşse, araz aýyň içinde şu işlemese boljak ýa, günüň geçjek ýa, ýene bir aý etjek ýa, ol adam agzynyň arazasyny tutsun, o hem hol aňryrak-aňryrak bolanda iş kyn bolup zat edip jydamany häk etjek bolsa, şonda çäräni tökezip açýa-da, şonda açsyn, soram kazasyny alsyn diýipdir. Emma bu taýda gel akam sadaja öz ýanyna öz baryň fetwa ber akanam, soram muň ýerine baryň suratynda bar ahym. Bir kaza alamaly diýen gürrüňde men ştada görmedim ýani. We men şu gürrüň hakynda şu Aga Mehdi men şoň mukallidi diýip aýtýar, eýnen şu gürrüň hakynda men şo dak bolamda men şahsy özüm gürrüň etdim. Öz atasyndan nagl etdi şo. Öz atasyndan nagl etdi ki meň atam ştada bir wagt tomusa barahym ýaňky häki düşende, araza düşende millete şu fetwany beripdir. Işiňiz beter gyn boljak bolsa, Ha açjak bolsaň açaň, toram kazasyny alaň diýip bir fetwa beripdir. Soň ulamalar musulman dop dolup ýok-ýokdan gürrüň gelende, atam toram men ýalňyşdym, kefimi öwrüp alýan diýipdi, fetwasyny öwrüp alypdyr. Hop fetwasyny öwrüp alypdyr, ulakan aýdypdyr. A ola ýalňyşypdyr, näme Hanefi mezhebiň tersine fetwa beripdir. O toram fetwany öwrüp alypdyr, ulakan bir gaýratly iş edipdir-da. Emma Agaýew folany, heýf ki meň adyny tutmaklyga maňa ijaza bermediler. Aga Mehdi Muarahim başlygy we sizler iki Aga Mehdi ýaly jawanly baş bolup özüňiz şunuň özüňizi bir mujtehit ýaly köket gezip ýörseňiz, aga, siz nämäň hakyna gelip Muarahim, siz häki ataň ýalňyşan fetwasyny gelip bu günki iliň arasynda Hanefi mezhepden gana paýlajak bolup ýörsiňiz. Bu sen bar ataň ýalňyşan hakynda şu Haýatul Kulubdaky aýdylýan zatlar bar-a. Ýalňyşlyk bolupdyr bir ataňdan. Şu Haýatul Kulubdaky bolan ýalňyşlyklary ke şonda mezhep gerekýä diýipdir, dört mezhep dogry däl diýipdir, Maturidi dogry däl diýipdir, Eş'eri dogry däl diýipdir. Sen eýnen şu gün derlebaý mezhep Hanefi şo milletiň ana pagş etjek bolup gezip ýördiň. Şahat edende Aga Mehdi Maraham Faýamma. Öňki jelse okyp berdim dämi? Sarahadan Maturidi küllen batyl, agydy kamilen batyl diýipdir. Sopçylyk agydy kamilen batyl diýipdir. Diýipdirmi, diýmäpdirmi? Gerek bolsa men iberin musulman doganym. Şu bes edeýin inşallah taala. Allah towfik bersin inşallah galan gürrüňler hem açyk gabyr musulman doganlar. Men dogrusy ýüregim ýanygly, janym ýanygly, ýüregim dolugly. Gatana gatana gaýtýanmyş. Aga sen Hanefi mezhep bolsaň, seň aýdyp duran zadyň şu ýazan jozbaň inälekem sen şu öz hüjreňizden pahş etdirsiň şuny. Yftihar etde pahş etdirsiň şuny. We men şahsam baryp şuň ýalňyşlyklaryny aýdyp gaýtdym size. Emma siz gynansak-da toba etmek niýetiňiz ýok. Şo taýdan inşallah taala biz Hudaý üçin başlygymyza aýdarys. Her kim halan ýoluna gitsin musulman dogan. Adam haçan öljegi belli däl. Şu Allah taala sataşmaly bolar bir gün. Jogap bermeli bolar musulman dogan. Men isleýän ki hak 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 dogrusyny aýdaýyn. Her kimem halan ýoluna gitsin musulman dogan. Allah hemmämize towfyk bersin. Galan gürrüňlerini inşallah bolsa nagydyr ha gürrüň bar. Hanefi mezhebe dogry ters fetwa beripdir. İnşallah ýekan ýekan aýdyp bererin. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Sallallahu aleýhi we sellem.